Fatır suresi. Fatır suresi Mekke'den sürelerden bolup, ol 45 ayetden ibaretdir. Bu surenin adı ilkinci ayette agalayan, döredücü manidini anladayan Fatır sözünden gelip çıkıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen, ehli hamd sena, asmanları ve yeri yoktan döredücü, 2, 3 ve 4 kanatlı perişteleri ilçiler eden Allah mahsustur. Ol yaratmağını isleşi yalı arttırır, takik Allah'ın ehli dadı gücü yetkendir. Allah insanlara hayfı da olsa bir rahmet kapısını açtı, onu hiç kim bövet bolup bilmez. Allah'ın tutan saklan dadını ondan son boşadıp bilen olmaz. Ol kudreti güçlüdür, hikmet eyetidir. Ey adamlar! Allah'ın size veren nimetlerini yada salın. Allah'dan başka size asmandan ve yerden ırskal verip bilecek yaratıcı var mı? Ondan başka vaadada layık Huday yoktur. Bu yağdayda neme üçün küpre gaydıp geliyarsınız. Eğer seni yalan hasaplayan olsalar kıynanma. Çünkü senden önkü peygamberleri hem yalan hasaplaptılar. Ehli işler Allah dolanıp barar. Ey insanlar! Elbette Allah'ın veren vaadi haktır. Eğer olun. Dünya yaşayışı sizi aldamasın. Ol yalancı şeytan sizi Allah hakta, Allah günahları geçer deyip aldava düşürmesin. Takip şeytan sizin düşmanınızdır. Şonun için siz hem onu özünüze düşman bilin. Ol taraftarlarını dine oda layık kişiler olmakları için çağırıyor. İnkar edenleri olsa ören yoğud azap vardır. Emma iman getirenlere ve yaxşılık ediyenlere yalkav ve ulusuyla sogap vardır. Ediyen yaramadı işleri özüne govu görkölden ve oları govu gören kişi heyde erbetlik etmeyen kişiye alıp olur mu? Takik Allah öz islerini yoldan çıkarır, islerini olsa doğru yolu gönüktürür. Şol sebepli olur için gönlün ıncamasın. Elbette Allah onların ediyen zatlarını bilyendir. Yerleri iyi verip bulutları hareketlendiriyen Allah'dır. Son bir de onu bir ölüyü vurda yollar ve şonun bilen ölümünden son yeri canlandırır. Ölen adamların tədeden dirildirmek hem şonun yalı olur. Kim izzet ve adavra isleyen olsa ehli şan şöhret Allah değiştidir. Ona Allah dine gov sözler barıp yeter. Allah'ın huzuruna kımmatlıdır. Oları olsa yaxşı işler yukarı çıkarır. Erbedi işler bilen dürlü dudaklar kuruyanlara olsa ören yoğud azap vardır. Oların kuran dudakları hükman bodular. Allah sizi ilk topraktan, son bir damca sudan yarattı. Son olsa cüvit taylara böldü. Her bir ayal maskala Allah'ın iradesi ihtiyarı olmadan ne hamile galip bilir ne de doğurup bilir. Ömrünün uzatılması ya da kayıt kaldırılması anık kitapta, ruhu mahfuzda yazılmadık hiçbir yaşayıcı yoktur. Elbette bu Allah için ören ansattır. İki deniz bir bilen den değildir. Onların biri suyucu içmeye yakımlı olup beyleksi duzlu ve acıdır. Emma onların ikisinden hem täze et yiyersiniz ve dakınyan bedeklerinizi çıkaryarsınız. Sen Allah'ın ırskalını gözlemeniz ve ona şükür etmeniz için denizi hem bövsüp gidiyen gemiler bilen görürsün. Allah giyeceğini günnüydü olsa giyeceği girdenler. Günü ve ay özüne tabin edenler. Onların hemmesi bellenler vaktaçelli hareket eder. Yine şeyler atları yaradan Allah sizin perverdigarınızdır. Mülk, hükümdarlık ona mahsustur. Allah'dan başka dile ediyenleriniz gavık yalacaklarının hem eyesi değildirler. Eğer onları kömeğe çağırdanız hem onlar sizi eşitmediler. Eşitseler de size cevap verip bilmediler ve kıyamet gününde de sizin çeyrek tutunmanızı inkar ederler. Hiç kim sana bu zatları ehli zattan havarlı Allah yali yetirip bilmez. Ey adamlar! Siz Allah'a mehtersiniz. Emma Allah baydır, hiç da mehters değildir ve hamd-ı sena edilmeye münasiptir. Eğer ol istese sizi düğünden yok edip sizin yerinize bir täze halkı getirip bilir, bu olsa Allah için müşkül değildir. Günahkarların hiç haysi başka birinin günahını götürmez. Yükü günahı ağır olan adam onu götürmek için başka birini kömeğe çağırsa, çağırılan adam onun yakın karnınaşı olsa da onun yükünden hiç tat götürüp bilmez. Sen bu zatları dine gözleri bilen görmeden özlerinin perverdigarından korkayanlara ve namaz okuyanlara duydurup bilirsin. Kim günahdan paklense
diňe öýdi üçin päklenýändir. Gaýdys diňe Allah tarapdyr. Hey kör bilen görýän adam deň bolarmy? Hey zulmat tümlük bilen ýagtylyk deň bolarmy? Hey kölege bilen ıssy jowda deň bolarmy? Hey diriler bilen ölüler deň bolarmy? Elbetde Allah öz isläni eşdirer. Sen gowurdaqlary eşdirip bilmersiň. Sen diňe bir duýdurjysyň. Biz seni hak we hikmet bilen buşukçy we duýdurjy edip iýerdik. Aslında arasında duýdurjy bolmadyk hiç bir millet ýokdur. Seni yalan hasaplasalar gynanma. Senden öňküler hem yalan hasaplanylpdy. Peýgamberler olara aýdyň deliller, mucizalar, sahypalar we aýdyňlaşdyrjy kitap getiripdiler. Soň bolsa biz inkar edenleri garwap tuttuk. Görmeniň jedam nähilli boldy. Sen Allah'ın asmandan suw indirýändigini, soň onuň bilen dürli renkdäki miweleri çykarýandygyny görmediňmi? Dağlardan bolsa ak, gyzyl, al elwan renklerde ýollary we şargara dağlary döretdik. Şonuň ýaly dürli renkde adamlary, mallary we haýwanlary yaratdyk. Onuň bendeleriniň arasynda diňe hakyky alymlar Allah'dan çyn ýürekden gorkandyrlar. Taýyk Allah gudraty güýçlüdir, bagşlaýjydyr. Taýyk Allah'ın kitabyny Kur'any okuyanlar, namazy bir kemsiz berja edýänler we biziň beren ırskalmyzdan Allah'ın razylygyny kazanmak üçin giyliň we äşkar sarp edýänler hiç ýylly ýetkisi bolmajak sowdadan umydgar bolarlar. Sebäbi Allah olaryň sylaklaryny doly ýetirer we öz padly kereminden olara has artdyryp berer. Taýyk Allah bagşlaýjydyr, şükür edýäniň sylagyny artykmacı bilen berýändir. Sana wahy eden inderen bu kitapy senden öňki inderilen mukaddes kitaplary tasdiklaýjy hakykatdyr. Taýyk Allah bendelerinden habardardyr we olar görýändir. Soň bolsa biz kitaby bendelerimiziň arasyndan taýlap seçenlerimize berdik. Olardan özlerine zulm edenler, käbir günah işlere bulaşanlar, ortaça bolanlar, fard amallary ýerine ýetirip haram işlerden gaça duranlar we Allah'ın ıhtiyar vermek bilen hayırlı işlerde öňe geçmek üçin ýarşýanlar hem bardyr. Ine bu bolsa ören uly padly keremdir, artykmaslykdyr. Olara giýerleri ýaly adyn cennetleri bardyr. Şol ýerde olar altyn biledikler we dürler bilen bedenerler. Olaryň cennetdäki egin eskleri ýüpekdendir. Olar cennetde bizden gam gussamy aýran Allah hamdy senalar bolsun. Taýyk Perwerdigarymyz bagşlaýjydyr. Şükür edýäniň sylagyny artykmacy bilen berýändir. Ol şeýle bir Perwerdigar bolup, bizi öz padly kerem bilen esasy ýaşanyljak ýurda cennete ýerleşdirdi. Ol ýerde bize ne ýadawlyk geler, ne de bidarlyk diýerler. İnkar edenlere bolsa dogdagyň ody bardyr. Olara ölerleri ýaly ölüm hem berilmez, dogdak azaby hem ýeňilleşdirilmez. İngan inkar edici bolan kişilere biz ine şeýle jeda berýändir. Olar ol ýerde ey Perwerdigarymyz, öňkü eden işlerimizden başga ýaxşy işler etmegimiz üçin bizi dogdakdan çykardyp dady perýad ederler. Biz size dünýäde pikirlenjek kişiniň pikirlenip bilmek üçin yeterlik ömür bermedikmi? Size duýdurjy hem gelipdi. Inni bolsa azaby dadyň. Zalimlaryň hiç ýylly kömekçisi boljak däldir. Taýyk Allah asmanlaryň we ýeriň gaýby habarlaryny, gillinliklerini bilýändir. Taýyk ol gursaklardakyny, ýüreklerdäkini hem bilýändir. Sizi ýer ýüzünde orun tutar eden ol Allah'dır. Kim inkar etse, onun inkar etmegi özünün ziyanınadır. Kafirlaryň inkar etmegi Perwerdigaryňyzyň huzuruna diňe gahar gadaby artdyrar. Kafirlaryň inkar etmegi diňe özlerine bolan deperi artdyrar. Ey Muhammed, sen olara aýt. Allah'dan başga kömege çagyrýan şärikleriňizi gördüňizmi? Maňa olaryň yer ýüzünde näme yaradanlygyny görkediň? Ýa-da olaryň asmanlaryň yaradylmagyna goşan-goşantlary barmy? Ya bolmasa olar biziň öýlerine indiren bir kitabymyzdan bir tutarga dayanýarlarmy? Ýok, zalimler bir-birlerine diňe aldaby wada berýärler. Allah asmanlary we ýeri ýitip ýok bolmagyndan gorýar. Eger olar ýitip ýok boljak bolsa, Allah'dan başga onu saklap biljek hiç kim ýokdur. Taýyk ol halimdir, howlgyan däldir, bagşlaýjydyr. Olar özlerine bir duýdurjy gelse,
beýleki milletleriň her haýsyndan has köprak dogry ýola girjekdikleri barada Allah'dan bir katam etdiler. Olara bir duýdurjy gelende bu olaryň diňe hakdan daş düşmeklerine sebäp boldy. Sebäbi olar yer ýüzünde tekebbirlik edýärdiler we ören erbet hileler gurýardylar. Elbetde gurulan hileler diňe eýelerine diýan ýetirer. Dogry olar öňkü ýaşanlaryňkydan başga kanuny ýadgyda garaşýardylar. Emma Allah'ın kanununy hiç hilli ütgeşik tapmarsyň. Elbetde Allah'ın kanununy hiç hilli özgörme tapmarsyň. Olar yer ýüzüne aýlanyp özlerinden öňkü milletleriň ahyrky netijeleriniň nähilli bolandygyny görmeýärlermi? Aslynda öňkü milletler olardan has güýçlidiler. Ne asmanlarda ne de ýerde Allah'ını ejidledip biljek, Allah'ın azabından halas boljak hiç zat ýokdur. Taky ol ähli zady bilýändir, ähli zady güýji ýetýändir. Eger Allah insanlary edýän işler sebäpli cezalandyrsady, onu ol yer ýüzünde hiç bir canly jandar goýmazdy. Ýöne Allah olary belli bir wagta çelli cezalandyrmaýar, gijikdirýär. Emma olaryň wagty gelende Allah'ın öz bendelerini görüp durandygy äskär hakykatdyr. Olary eden işlerine göre ceza verer.